Salam eli hormatly adamlar. Garaşdan baky bir tarap yurdumyzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Gepleşigimiziň başyna hormatly prezidentimiziň adyny gelen hat bilen tanışdyrýas. Onu şeýle diýilýär. Onuň alkezereti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Hormatly Jenap prezident, Hitaýyň gün ortasyna birnäçe welaýatlarda bolup geçen giňgerimli, suw joşgunyny zerarly iweren gynançygatyňyz üçin size Hitaýyň hökümetiniň we halkynyň adyndan şeýle-de öz adymdan tüý sürekden hoşallyk bildirmegi özüm üçin hormat saýan. Şol hatyňyzda Hitaý Türkmen gatnaşyklaryna hemem iki döwletiň halklarynyň arasyndaky öňden gelýän dostlugy ul üns berilýär. Size berkjan saglyk we awadançylyk Türkmenistanyň dostlukly halkyna bagtyarlyk we rowaşlyk dileýän Xi Jinping Hitaý Halk Respublikasynyň başlygy. Şu ýyl millilizmimiziň eýdiderli aladasynyň ruhlanyň ýurdumyzyň edermen gallaçylary ajaýyp zähmet ýeňişini kazandylar. Olar 1.400.000 tonnadan gowrak azyklyk buğdoy ýygnap, döwlet taşryklaryny ýerine ýetirdiler. Oruk mövsüminiň netijeleri ekrançylyň ýurdumyzda azyk bolçulugyny öpçün etmäge sallamly goşundy. Hemem şu ýyl belenilýän Türkmenistanyň hemşelik betaraplygynyň 25 ýyllyk senetine münasip sowgudy boldy. Şunuň bilen baglykda şu ýylky galla hatylynyň taýarlanan çörek we çörek önümleri häzirki döwürde halkymyzyň satçaklaryna bereket bolup gowuşdy. Ýurdumyzyň durly künjeklerini we paýtagtymyzy hereket edýän döwrewap sowda merkezlerine halkymyza täze hatylynyň taýarlanan çörek we çörek önümleriniň köp görnüşleri hödürlenýär. Yurdumyzyň owa hoşalagyny okuny ösürülmegi hormatly prezidentimiň watanymyzyň ykdysady kuwatyny potolandyrmagy, halkymyzyň awadançylygyny ýokalandyrmagy, şolar wagtyň özüni azyk bolçulugyny üçindelmegine gönükdirilen siýasatynyň möhüm urdur. Bulgamda daşary ýurtlarynyň getirilýän haritlaryň orun tutýan önümlüň önürüşini artyrmak üçin giňerimli özgertmeler amala aşyrylýar. Owa hoşalyk ulgamynyň özgertmelerini çäklaryny, owa sanagat toplumyny dolandyrmak hemem düzümlüğini özgertmek kämilleşdirmek, owada bazar gatnaşyklaryny kemale getirmek maksady bilen anyk şäherler görülýär. Puduğun düzümini döwrewaplaşdyrmaga şol sanda häzirki zaman owa hoşalyk önümlerini gaýtadan işleýän kärhanalaryň, elewatorlaryň hemem digirmen toplumlarynyň guruşygyny uly maýa serişleri gönükdirilýär. Önümlüğün döwlet tarapyndan satyn almagy, buğdoyun satyn alış narhynyň ýygyderli ýokalandyrmagy, daýhanlaryň salagtlardan boşadylmagy, olaryň teknik hyzmatlary, tohumlary, mineral serişleri, ekinleri goramak serişleri bilen ýeňilikli şertlerde üpçünedilmegi, ýurdumyzda azyk bolşularyň şol sanda çörek hemem çörek önümleri bolan islegilen dowly kanagatlandyrmagynyň baş şertini emele getirýär. Ma'lum bolşýary milli liderimiz Gallarownyň ilkinji günlerini welaýatlaryň her birine iş saparlaryny amala aşyryp, sebitlerde Gallarownyň başy owa sanagat toplumyny döwrewaplaşdyrmaga, owa ýerlerini döwrewap durmuşy kemale getirmäge gönükdiren özgertmelerini amala aşyryşı bilen tanışdy. Bu tagalar özüniň oňy netijesini berdi. Ýurdumyzyň galaçy kärenleşleriniň çeken ahlasy zähmeti ýurdumyzda çörek önümleriniň bolçulugyny, toý saçaklarynyň bereketini şertlendirdi. Milli liderimiziň aýratyn belleşýäli gallany öz öreň ýa-da kombaýndan oranda bolsa, aýratyn ýakymly duýgular başdan geçirýärsiň. Sebebi çörek diňe bir möhüm iýmit bolman, eýsem tebigatyň anysyny beren mukaddes peşgeşem hasaplanylýar. Ardaly mehman ýöneligi duz çörek bilen garşylanmaýar. Ýakyn adamyň uzak ýola çöreksiz uradylmaýar. Inni bir näçe ýylyň dowamyna Türkmenistan önürlüni azyklyk gallaanyň bir bölegi daşary ýurtlara iýermek mümkinçiligine eýdir. Muň özi döwletiň okuny şuwabaty uly ähmiýeti eýdir. Umumana bulan ählisi milli liderimiziň ýurdumyzda azyk bolşulugyny üçinetmek, şol sanda içerki bazary özümizi önürleýän galla önümleri bilen dowly üçinetmek boýunça öňde goýan wezipelerini üstünlikli çözelýäniň aýdyň subutnamasydyr. Hormatly prezidentimiziň taýsız tagallalary netijesinde berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni ýurdumyzyň hususy ulgamynyň önümçiligi barha kemilleşip, olarda ornuşturulýan täze, öňde barjy tehnologiýalaryň hatyny önürleýän azyk önümlüň hil derejesi barha ýokurlanýar. Öz önürleýän ýokur hilli, dürli görnüşli kökü önümleri bilen içerki bazarlarymyzda münasip ornalýan hususy kärhananyň birem Mari etranyň çägine ýerleşýän täze aýnyşanly süýjü kökü önümleri önürýän datly şerbet hususy kärhanasydyr. Bazar iqtisadi şertlerinde zähmet çeken işe telekeçiler ýurdumyzda azyk hopdulugyny üpçün etmek, bazarlarymyzda azyk we harit bolçulugyny gazanmak işlerini özleriniň münasip goşuntlaryna goşýarlar.
Mehriban arkadamynyň tagalaty bilen hususiýetçiligi yeňilikli kar serişleriniň idigiderli goý berilmegi, hususy ulgamyň önümçülüğüň inkämil tehnologiýalar bilen üpçün edilmegine uly ýardam berýär. Şeýle atylly başlangyçlardan uğralyp zähmet çekýän Maret trawynyň çägindäki täze aýny şanly süýjü köke önümlerini öndürýän datly şerbet kutuly kärhanasynyň işçileri ýokary hili adyk önümlerini öndürmekde tutan eli zähmet çekýärler. Daşary ýurt önüm öndürjüleriniň inkämil tehnologiýaly enjamlar toplamy oturdulan bir husuly kärhanada köke önümleriniň 60-a golay görnüşini öndürmeklik işleri ýola goýuldy. Kompýuter ulgam arkaly dolandyrylyp sağlaşly işledilýän enjamlaryň kömegi arkaly ýokary hili şekerli we petir kökäniň, şeýle-de başga da bir näçe köke önümleriniň häzirki wagtda her aýda ortaça 100 tonnadan gowrak öndürilýär. Bu ýerde öndürilen köke önümleri ak buğday unundan taýýarlanylýar. Döwrap adyk önümlerini öndürmek üçin taýýarlanýan önümleri durly görnüşli adyk goşunlar goşulyp, olary miwe önümleriniň tagam berilýär. Daşar döwletlerde öndürilen önümleriň orun tutup biljek bir adyk önümleri özüniň ýokary hil derejesi bilen tapawutlanyp, halkymyzyň uly islegine eýe bolýar. Bu köke önümleri ýörüte enjamlarda döwrap gaplary gaplanyp, olaryň haritlik derejesi üpçün edilýär. Türkmenistanyň Senagatçylary we Telekeçiler Birleşmesiniň agdaty bolup durýan büýük husuly kärhanada öndürilen bagtyarlyk döwrüminiň adyk önümleri ýurdumyzyň telekeçleriniň arasynda geçirilýän sergilerde de münasip orun alýar. İşe telekeçler öndüren ekologiyatadan arasynda ýokary hili önümlerini häzirki günde diňe bir ýurdumyzyň içerki bazarlaryna däl eýsem daşary ýurt bazarlarında da uradýarlar. Sol kärhananyň işleri orta we kiçik telekeçilik göstermekde döredip berýän giň mümkinçilikler üçin Mehriban arkadamyda alkyş döwlerini aýdýarlar. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy durmuş ykdysady taýdan ösdürmegiň milli maksatnamasyna ýylatymyzy öz topragymyzda öndürilen azyk önümleri bilen ygtybarly üpçün etmek iler tutulýan wezipeleň biridir. Soňky ýyllarda bu babatda gowunurjy işleň durmuşa geçirilýänini hemem şowly netijeleň gazanylýanyny bellemek möhümdir. Bu gurda o senat toplumyny maksady okully işler durmuşa geçirilýär. Şunu milli daýhançylyk tejribeleri ilmiň soňky gazananlary bilen sarlyşykly utguşdurulýar. Bu bolsa gözüňde tutulýan maksatlaryň amal edilmegine üpçün edýär. Ýurdumyzyň ähli ýerine bolşýaly bu babatda Daşow vilayatyna da netijeli işler durmuşa geçirilýär. Mehriban arkadamyzyň taýsa tagallalary ul aladalar netijesinde Daşow vilayatynyň owa hujuluk pudugy ötüşlüň täze belenliklerine tarap önemli barýar. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň baş maksatlarynyň biri hökmünde ýurdumyzyň ýylatyny öz topragymyzda öndürilen azyk önümleri bilen ygtybarly öpçün etmek, şol önümniň eksport mümkinçiliklerini artdyrmak wezipeleri öňe sürildi. Zähmeti guramagyň we oňa hak tölemegiň, ýerleri uzak möhletlerini kärensine bermegiň, ýer eýeleri üçin oňut iş dürüdülmeginiň netijesinde bu puduk öz ösüşiniň täze belentliklerine çykýar. Şunu buğdaýyň, pahtanyň, gökö bagça ekinleriniň şalynyň öndürilen meçhörleri eýdigderli artýar. Munyň özü güneşli diýarymyzda azyk bolşulygyny öpçün etmekde möhüm edimlerdir. Şunun ýalym owa senat toplumyny öndürilen önümlüň daşary ýurtlary goýup berilýän meçhörleriň barha artýan nygam gowunurýa, ýer eýelerine işlemege, ýokary netijeler gazanmagy, halal baýamagy giň mümkinçiliklerini döredilmegi, owa ýerlerine işleň sazlyşykly hemem netijeli gurulmagyny öpçün edýär. Bu işlere ýurdumyzyň Senagatçylary we Telekeçiler Birleşmesiniň agzalary bolup durýan işur adamlaryň aýratyny işçilik bilen gatnaşýanlyklaryny bellemek möhümdir. Döwlet tapşyryklaryny gözüňde tutulýan ekinlerden başga da köp görnüşli azyklyk ekinlerin ekilmegi, olardan bol hasyl alınmagy Mehriban arkadamyzyň ýer eýeleri üçin döredýän mümkinçilikleriniň biridir. Häzir Daşow vilayatyny künji ekinni ekmek we ondan bol hasyl almak üçin belli bir tejribeler toplanyldy. Halkymyzyň gademy ekinleriniň biri bolan künji azyklyk hemem mallar üçin ýokumly iýmit bolýan önümleri öndürmekde ören ähmiýetlidir. Ata-babalarymyz bu ekini ekişiň iň öňi hemem iň soňy hökmünde häsiýetlendiripdirler. Munyň sebebi oň ekişiniň 3 tapgyrda geçirilýänligi bilen baglanşyklydyr. Künji ýerki möhletlerde de, aralyk möhletlerde de, giçki möhletlerde de ekilýär. Renk boýunça 3 görnüşli bolýan bu kösükli ekini dermanlyk häsiýeti boýunça da aýratyn tapawutlanýar. Şeýle-de ol ilmi maglumatlara göre iň bereketli, bol hasyl içilýän ekinleriň biridir. Künjiniň düzümine 45-50 götürme goly ýokary hilli ýağ bolýar. Munyň özü ýagy
ýan ekinleň arasyny iň ýokary görkezlüň berdir. Kunjudun önürleyen yağ düzümini holesterinin az mukdarda bolýany üçin berkiz ýağlarynyň düzümine gerýär. Kunju ýagy we un goşulmagy bilen taýýarlanýan melhemler halk lukmançylygyna meşhurdur. Ol aşgadan onky barmak içege öt halta ýürek damar kesellerini peýdaly melhem hökmünde ulanylýar. Bu barada hormatly prezidentimiziň Türkmenistanyň dermanlyk ösümlikleri adly ensiklopedik kitabyny nyntalyp belenilýär. Kunju ekiniň hasyly azyk senaty önümçiligine de giňden peýdalanylýar. Ol çörek we çörek önümlerini öz boluşly tagam berýär. Dürli şeýrel nazmyňmatlary da goşulýar. Umuman kunju dermanlyk häsiýeti ýokary bolan ekinleň berdir. Şoň bilen bir wagtda on gaýtadan işlemekden emele gelýän galynylary malar üçin ýokumly iýimdir. Häzir ösümlik ýağ kärhanalaryny kunjuny gaýtadan işlemägiň mümkinçilikleri döredildi. Bu ekiniň bol hasylyny öňürmegi başarýan ýer eýeleri welaýatyň ehli etraplaryna da azel. Dermanlyk häsiýeti hemem o tiýimlik mümkinçilikleri bilen aýratyn tapawutlanýan kunjudan bereketli hasyl alýan ýer eýeleri welaýatda barha artýar. Olar döredip beren giň mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize alkyş sözlerini diýerler. Mälim bolşaly ýurdumyzda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçüriniň kadadan artmagy bilen baglanşykly häzirki wagtda howa şertleriniň adam bedenine getirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak maksady bilen agyzy burun örtüklerini ulanmaga aýratyn ähmiýet berilýär. Şonuň bilen baglykda ýurdumyzda alınıp barýan çäreler ýygyderli dowam edýär. Häzirki döwürde ýurdumyzda kesellere garşy görüş maksady bilen alınıp barýan işleň çäklerini, agyzy burun örtüklerini ulanmak meselelerine möhüm ähmiýet berilýär. Dünýäde emele gelen çylşyrmy ýagdaý nazara alyp, ýurdumyzyň dokma senaty ministrliginiň kärhanalary ekologiýa taýdan arasy serişdelerinden häzirki zaman saglyk goruş talaplarynyň kadrlaryna dogry laýyk gelýän agyzy burun örtükleriniň önümçiligini işçiňleşdirýärler. Ýurdumyzyň dokma toplumlaryny agyzy burun örtükleriniň önümçiligi batly depkinlerde alınıp berilýär. Şeýlede tikin önümçilik birleşiklerine de agyzy burun örtükleriniň önümçiligine giň geri merildi. Şeýlelikde ýurdumyzda bu serişdeleri bolan islegler dogry kanaatlandyrylýar. Şonuň bilen baglykda öňürleýän örtükleri ýurdumyzyň durly kunjuklarına we paýtagtymyzda hereket edýän söwda merkezlerine satyp çykarylýar. Şolar wagtyň özünde agyzy burun örtükleriniň raýatlyň isleglerine laýyklykda sargytlar esasyna ýerine ýetirilýändigini bellemeli. Munyň özü Thomson häzir günlerini adamlaryň saglygyna ýarama täsirleň öňüne almakda aýratyn ähmiýetlidir. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni günüden güne arkadaky prezidentimiziň tagyllaty bilen insan saglygynyň berkidilmegi, jemgyýetimizde sagdyn durmuş ýürelükleriniň pogta berjä edilmegi uğruna maksatnamaly işler amala aşyrylýar. Bu bolsa halkymyzyň saglyk ýagdaýynyň bellenen kadalara laýyk derejede saklanmagyny şertlendirýär. Şonuň bilen birlikde ýurdumyzyň saglyk goruş ulgamynyň işgärleri ilat arasynda bolup değişli lukmançylyk kadrlarynyň berjä edilmegi boýunça ýygyderli wagt nesihat işlerini alyp barýarlar. Bu ugurda belenen çärelen hataryny agyzy burun örtükleriniň peýdalanmagy bilen baglanşyk meseleleri möhüm orun degişlidir. Ýurdumyň dokma senaty ministrliginiň kärhanalary türkmen topragyny ösürilip ýetişdirilýän paýtadan taýýarlanan ekologiýa taýdan arasy we adam üçin ýakymly nah ýüplükleriniň agyzy burun örtüklerini taýýarlap halka hödürleýärler. Bu bolsa millilizmimiziň taşyryna laýyklykda halkymyzyň saglygyna ýarama täsiriniň öňüne almak we insan saglygyny ähli zatdan belentde tutmak uğruna değişli işleň alınıp barylýanyny has aýdynlygy bilen äşgär edýär. Balkan welaýatynyň önümçilik puduklary edara kärhanalaryň Türkmenistan betaraplyň mekany ýylynyň geçen hasabat döwrüni gownurjy zähmet üstünliklerini beslediler. Olaň hataryna Türkmenistanyň Senagat we Guruluş önümçiligi ministrliginiň Balkan kän müdirligini görkezmek bolar. Müdirligiň hünärmenleri hormatly prezidentimiziň taýsy tagyllaty netijesinde güneşli ýermizde alınıp berilýän binalardyr deshalyň guruluşyny zerur guruluşyk serişdeleri bilen bökdünçizi öpçün edip, şu ýylyň geçen hasabat döwrüni oňat netijeleri bilen jemlemegiň hötdesinden geldiler. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne hormatly arkadagymyzyň taýsy tagyllaty netijesinde ýurdumyzyň sar günjünde gurulýan durly derejeli guruluşlar Balkan welaýatynda da giň germej eýe bolýar. Olary guruluş teristleri bilen ünnükli üpçün etmekde. Ýurdumyzyň guruluş önümlerini öňdirýän kärhanalarynyň goşundy uludur. Baýry guruluş kärhanalarynyň hataryna Türkmenistanyň Senagat we Guruluş önümçiligi ministrliginiň Balkan kän müdirligini görkezmek bolar. Bu kärhananyň garamagynda ýerleşen guruluşyk kääninden Magdanel, guruluşyk we divar teristleriniň ençimi görnüşleri gadylwanýar.
Guruluş pudogyny bu wajyp işler durmuşa geçirmekde bolsa, berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne hormatlar kadamynyň tagallasy bilen satyn alynan, dünýä öňlerine laýyk gelýän kuwatly technikalaryň ençemeti işledilýär. Balkın welaýatynyň kän müdürliginiň hünärmenlerdir işçiler bolsa, bu ýataklarda guruluş teristelerini gazyp almak üçin birowly işlerini netijeli gurnamak bilen görnükli netijeler gazanýarlar. Gahrman arkadamynyň tagallalary arkaly önümçiligi ornaşdyrylan döwrewap daş ogradagy we taýlaýjy deska bolsa bu ýerde bökdönçli hereket edýär. Bu defganyň hünärmenleri bolsa, guruluş teristleriniň hil taýdan ýokary bolmagy ugruna öýleriniň ihlatly zähmetlerini gaýgyranoklar. Oň üçin şu ýylyň geçen hatabat döwründe Balkan kän müdürliginiň hünärmenleriniň zähmetlerini netijesinde ýokary ykdysady görkezlere eýe bolny. Bu ýerde şu ýylyň başyndan bäri magdanel teristler bolan çagylyň ýugulan we owradylan çägäniň kimem daşyň 1.098.000 kub metrden gowragy öndürilmegi bolsa, aýratyn bellenmägi münasipdir. Bu ykdysady görkezji geçen ýylyň degişli döwrüne garaganda ötüşiň 102.5 göterme deňdir. Guruluş teristleri bolan gips daşynyň bolsa 73.086 tonnadan gowranyň öndürilmegi hasy buýsançlydyr. Muň özi ýurdumyň sement zawodlarynyň zerur bolan çygmal teristesi bilen bökdönçli üpçün edilmegine mümkinçilikleň netijeli peýdalanýanyna şaýatlyk edýär. Şu günlerin berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne hormatlar kadamynyň günüwerin aladalaryndan uruklanan bu guruluş müdürliginiň hünärmenlerdir işçileri özleriniň iş tepkinlerini barha güýçlendirip, ýurdumyzda alınıp barlayan guruluş binalaryny magdanal we guruluş teristleri bilen bökdönçli üpçün etýärler. Ýurdumyzda berkarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüne döwlet başlygymyzyň güneşli diýermizde kiçik we orta telekeçilik gollamak we ösürmek barada edýän ýadawsyz aladasy kabul edýän kararlar netijesinde Ahali welaýatynyň çar günjüne gurulup ulanmaga berilýän önümçilik kärhanalaryň döwletimiň ykdysady kuwatyny pugtulanymaga, halkymyzyň durmuş hal ýagdaýyny hasam ýokurlanyrmaga, şeýlede täze iş orunlarynyň döredilmegine ýardam edýär. Bu wagtda Ahali welaýatynyň Bäherden etranyň garagan owasynyň çägine yerleşen gaz beton önümlerini öndürýän ukyply kärdeşler husus kärhanasynda da netijeli işler alınıp berilýär. Ahal welaýatynyň Bäherden etrawynyň çägine bina edilen ukyply kärdeşler hususy kärhanasynyň umumy tutýan meýdany 25 hektara barabardyryp, ýyla 70.000 tonna gowy gurulşyk garyny materiallaryny we 180.000 kub metr gaz beton öndürmek maksady bilen gurulan bu kärhanada daşar döwletlerden getirilen inkemil tehnologik enjamlar oturdulan. Kärhana çäge ýuwulýan, gowy gurulşyk garanylaryny öndürýän, gaz beton bloklaryny öndürýän, dik degirmen we hek öndürýän bölümlerden ibaratdyr. Gowy gurulşyk garanylaryny öndürýän we gaz beton bloklaryny öndürýän bölümlerde çeňmal hökmünde sement, kvars çägesi, welen gips daşy, sönmedik hek we alümin ulanylýar. Çeňmalyň aglaby bölegi döwletimizde öndürilýän önümlerden ibaratdyr. Käbir goşunylar bolsa Germaniýa we Türkiýe döwletinden getirilýär. Ukyply kärdeşler hususy kärhanasynyň dik degirmen bölümini önümçilikde ulanylýan hek daşy we gips belli bir ölçegde öwelýär. Kärhanada çeňmalary döwýän bölüminiň bardygyny aýtmak gerek. Kärhanada dürli ölçeklerdäki gaz beton bloklary öndürilip, olar ýurtmyzda giňirimde ýaýwanlanýan gurulşyk meýdançalaryna ýetirilýär getirilýär. Ýer gelen aýsak, bu kärhanada öndürilýän gurulşyk önümleri daşary ýurtlara da eksport edilýär. Bulardan başga da gaz beton hem keramika plitalar üçin yelim, daşky we içki gurulşyk garany sep, şeýle hem seplere dolurýan garany ýaly gurulşyk pudo üçin zerur önümleriň bir näçesi halkymyza amatly bahalardan ýetirilýär. Kärhananyň agzy berişgärleri şeýle kärhanany gurduryp beren üçin milli liderimize alkyş sözlerini aýdýarlar. Hormatly prezidentimiziň taýsy tagallalary bilen berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne daýhanlarymyzyň ene toprakdan bol hasyl öndürmekleri üçin iň gowy şertleri we mümkinçilikler döredilýän bu şertleri şol günü öz netijesine merýär. Bazarlarymyzda ýylyň eslenik paslyny tergök önümlüň, miweleň we bagça önümleriniň bollugy oň aýdyň suwtnamasydyr. Lewa welaýatyna da öz işiniň ustady bolan bagçaçy daýhanlaryň uly topary zähmet çekýär. Häzirki wagtda olaň ahlasy bilen ekrançylyk meýdanlaryna gawunlar garpydyň bol hasyly kemale getirildi. Güneşli diýarymyzyň ähliýerinde bolşýaly lewaply bagçasy bawa daýhanlaryň egzilmez gaýrat we ihlas siňdiren bagça meýdanlary gödüň dokundurýar.
Mälim bolşaly bereketli toprağımyzda yetiştirilýän bekişli rygmatlar diňe bir özüniň daşky görnüşi bilen tapawutlanman, eýdem daatly süýjü tagam bilen dünýä ýaşgardyr. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne mähriban arkadamydyň türkmen bagy daýhanlaryna döredip berýän mümkinçilikler bolsa, daýhanlarda hasa zähmet ruh welentligini döredýär. Ulayatda şu ýyl gök we bakça ekinlerinden bol hasyl almakda esasan döwletli saýat we harap etraplarynyň bakçasy baga daýhanlarynyň gazanýan netijeleri hassa gowandyrjy. Ýergelende bellesek soňky ýyllarda ulayatda ata-babalarymyzyň bakçaçylyk hünärine eýerýän işini ökde baga daýhanlaryň uly topary kemale geldi. Bakçaçylykda esasan bolsa gawundyr garpyzyň dürli görnüşlerini ösdürip ýetişdirmekde we olardan bol hasyl almakda gazanýan netijeler öwgä münasipdir. Lewaply bakçaçylar ballan datly gawunlaryň we garpyzlaryň dürli görnüşlerini ýetişdirmekde ulus satlyk görkezip belýärler. Bakça meýdanlaryna her bir görnüşiň tebi gaýratynlyklaryna görä agrotehnikanyň talaplaryna laýykda ýygyk işleri ýola goýulýar hem de ylymyň gazananlaryndan netijeli peýdalanylýar. Esasan bolsa ýerli howa şertlerine uýgunlaşýan we ilhalar görnüşler seçilýär. Vilayatda gawunlaryň we garpyzlaryň täze görnüşlerini döretmekde alınıp barýan işler aýratyn bellenmäge münasipdir. Täze görnüşler döredilenini esasan bazı gatnaşyklaryň taraplarına laýyklykda görnüşleriň hasyllygy, süýjüligi, ketele durnuklygy, ýokumly we uzak wagt saklanyşy nazara alınýar. Bu işde bakça seçkiçileriň we seçkiçi alymlaryň uly hyzmaty bar. Mälim bolşaly biziň saga toprağymyzda siňdirilen zähmet bereket edilýän günüň güneşi nuru bilen utgaşyp egzilme sahawata weslenýär. Türkmenistan bir taraplyň mekan ýylynda da welaýatyň ekrançylyk meýdanlaryna yklasy çekilen zähmet we ýagdasyz alada netijesinde gawun garpynyň bol hasyly kemale getirildi. Häzirki günlerde bir ýetişdirilen bol hasyl öz wagtynda ýygnap terligini halka ýetirmek işleri gyzgylanyp dowam edýär. Ýetişdirilen hasyl bazarlary we beýlek sowdan hotlarynyň köpçüliklerini guradylýar we elýetar bakadan ilata hödürlenýär. Netijede ak bazarlarymyzyň bolçulygy, arskaly saçaklarymyzyň bereketi artýar. Ihlasy rahmetden bereket tapýan lewaply bakçaçylar döredilip berýän giň mümkinçilikleri we amatly şertler üçin mähriban arkadamyda hoşallyklaryny aýdýarlar. Hormatly prezidentimiziň türkmen alawaýlaryny münasip ösdürip ýetişdirmek, olaň şan şöhratyny artdyrmak bilen bagly işleri ýurdumyzyň har hukuk goraýjy edareler tarapyndan hem göwnüçay durmuşa ýetirilýär. Watan goragçylarynyň türkmen alawaýlaryny gulluk etleri hökmünde peýdalanmaklary, olary har hukuklugy uýgunlaşdyrmak, arasy alawaý tohum etlerini köpöltmek bilen bagly işleň barha kemilleşdirilmegi we döwrewaplaşdyrylmagy watan goragnyň milli buýsanjymyz bilen kuwatlanýanyny alamat. Mälim bolşaly hormatly arkadaşymyzyň başlangyçlary netijesinde Türkmen Alawaý Itler Assosiasiýasynyň döredilmegi, bu assosiasiýa ýurdumynyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň agdalygyny kabul edilmegi, Türkmen alawaýlarynyň harby gullukdaky ornuny berkitmäge uly terg berýär. Döwlet başlarymyzyň Türkmen Alawaý atly kitaby şu milli gymmatlyklarymy bagyşlap döreden ajaýyp şygyry harby gullukçylygyň we wepaly alawaýlarymyza bolan söýgütini artdyrmakda gymmatly çeşme bolup hyzmat etýär. Çünki bu ajaýyp eserler Türkmen alawaýlarynyň taryhy şöhratyny, şuňky günde dawralanýan awraýyny, ýagty geljegini beýan etýär. Gymmatly ilmi taryhy maglumatlary, çeper söhbetleri betlenen bu eserler Türkmen alawaýlaryny ösdürip ýetişdirmekde ýokary ähmiýete eýedir. 20-nji iýulda hormatly arkadaşymyzyň zähmet urugsaty döwrüne Pelwan atly alawaý bilen eden gezelenji bolsa, ähli halkymyz bilen birlikde ýurdumyň harby gullukçylarynyň gowanjyny we buýsanjyny artdyryp, alawaýlarymyza bolan garaýşlaryny şuňlaşdyrdy. Şu nukdaý nazardan hem Türkmenistanyň harby we hukuk goraýjy idaralarynyň düzümlerine hereket edýän itçilik merkezlerine alınıp barlayan harby gulluk işini Türkmen alawaýlaryny ösdürmek, arasy tohumyny köpeltmek uğruna täze başlangyçlary bilen öňe gitmäge ruhlandyrdy. Ýeri gelende bellesek, bu merkezlerde Türkmen alawaýlary ýokary derejede ýygyk edilýär. Degişli türgönleşikler arkaly harby gulluga uýgunlaşdyrylýar. Harby gullukçylygyň tälim taýýarlyklary netijesinde barha ösdürilýän bu gurda milli buýsanjymyz bolan alawaý itleri merdany gerçeklen ýakyn hemrasy, wepaly dost bolup hyzmat etýär. Bu wagtda hormatly arkadaşymyzyň ýurdumynyň harby we hukuk goraýjy idaralaryna serhetlerimizi goramakda alawaýlaryň ýakyn kömekçileri bolup biljekdigi baratyna pikire uly ähmiýet beremizde de biz köp wagtda alawaýlaryň häsiýetiniň durnukullygyna bil baglaýasyp bellemek bilen ata-babalarymyzyň durmuş hemratyny uğurlan alawaýlaryň edermenligini, gaýdusuzlygyny, pelwanlygyny nazara alyp harby gullukdaky ornunyň ýokarlygyny tekrarlaýar.
Şu nuktoy nazardanam idid arkadağımızın şahirana titirlerini wasp edilýän gerek bolsa gerçek ýaly edermen türkmen alabaylarymyz bilen harby gullukçylar günniň amatly wagtyna, gün şöklötüniň ýiti düşmeýän makalna, dağ eteklerine, tebiği şertlerde harby türgönleşikleri we gedelençleri amala aşyrýarlar. Ýürüýte merkezlerde gaýratly türkmen itleriniň sagdynlygyny, okgunlygyny puxtalandyrmak maksady bilen päsgelçiliklerden geçmek we beýlekler boýunça tälim taýýarlyklary guralýar. Bu bir tarapdan harby gullukçylygyň taplanmagyny şertlendirse, alabaýlyň gulluk şertlerine kuwatlanmagyna, ruhy we beden mabatda sagdynlygynyň ýokarlanmagyna oňuň täsirini ýetirýär. Şoň netijesinde bolsa, milli goşunyň milli gymmatlyklarynyň ruhundaky kuwaty artyp, serketlerimiziň el degirmeseligi, ýurdumyzyň howpsuzlygy, halkymyzyň abadan ýaşaýşy, watan goragy üpçün edilýär. Şeýle mümkinçilikleň we şertlen giňerimi hemem her bir asylly başlangyçda beýik görelli görkezýänligi üçin hary we hukuk goraýjy idaralaryň ählisi şahsy düdümi, hormatly arkadagymyza Türkmenistanyň ýaragly güýçleriniň belin serkarda başlygynyň adyna eýtilmez alkyşlaryny aýtýarlar. Şu ýylyň 13-18 iýuly aralygyna Russiýa Federasiýasynyň Moskwa Döwlet Uniwersitetining guramagyny 54-nji Halkara Mendeleýew Himiýa Olimpiadasy geçirildi. Türkmenistanyň mektep okuwçylary bu olimpiada halkara insanperwer ilmleri we ösüş universitetinde onlaýn tertipde gatnaşdylar. Bählisige 27 döwletten 131 okuwçy gatnaşdy. Halkara bählislikde Aşgan şäherindäki ýürütülüşdirilen mektep internatynyň 3 okuwçy, Aşgan şäherindäki ingliz dili, himiýa we biologiýa dersleri çuňlaşdyrylyp öwredilýän ýürütülüşdirilen 86-njy orta mektepden bir okuwçy çykyş etdi. Bählisligiň netijeleri boýunça Aşgan şäherindäki ýürütülüşdirilen mektep internatynyň 10-njy synıp okuwçysy Berdagylyç Recepbaew Aşgabat şäherindäki ingliz dili, himiýa we biologiýa dersleri çuňlaşdyrylyp öwredilýän ýürütülüşdirilen 86-njy orta mekdebiň 9-njy synıp okuwçysy Dawud Muhammed Kuliýew kümüş medallaryna münasip bolýar. Şunuň ýalam Aşgabat şäherindäki ýürütülüşdirilen mektep internatynyň 10-njy synıp okuwçysy Ýusup Döwlet Muradow hemem şol mekdebiň 9-njy synıp okuwçysy Gözel Döwranowa birinji medallar kazanylar. 4 okuwçydan ibaret milli ýygyny toparmyzyň ählisiniň baýrakly orunlara münasip bolmagy ýurdumyzda ilim bilim ulgamynyň mehriban arkadagymyzyň taýsy tagallalary bilen barha kemilleşýändigini görkezýär. Hormatly adamlar, ene bolsa ýurdumyzyň vilayetlerini we paýtagtymyz Aşgabat şäherini şuň 22-nji iýulda saat 20-den 23-nji iýulda saat 20-çini boljak we barada Türkmenistanyň howama ulgamyny berýän habary bilen tanış boluň. Balkan vilayetini ötkäp duran bulutly hawa bolup, ýaňy şäher ýyllarym çakmy mümkin. Nemrad günatardan telesekundda 9-14 metr etýän şemal ösür. Hawa gijetine 21-26 gradus maýl, gündüzüne 32-37 gradus ysy bolar. Ahal vilayetini ötkäp duran bulutly hawa bolup, az kem ýaňy şäher ýyllarym çakmy mümkin. Nemrad günatardan telesekundda 9-14 metr etýän şemal ösür. Hawa gijetine 26-31 gradus maýl, gündüzüne 32-37 gradus ysy bolar. Mary vilayetinde atken bulutly hawa bolup, Demrad günatardan telesekundda 9-14 metr etýän şemal ösür. Hawa gijetine 23-28 gradus maýl, gündüzüne 37-42 gradus ysy bolar. Lewap vilayetini ötkäp duran bulutly hawa bolup, Demrad günatardan telesekundda 8-13 metr etýän şemal ösür. Hawa gijetine 23-28 gradus maýl, gündüzüne 38-43 gradus ysy bolar. Daşul vilayetini ötkäp duran bulutly hawa bolup, az kem ýaňy şäher ýyllarym çakmy mümkin. Demrad günatardan telesekundda 8-13 metr etýän şemal ösür. Hawa gijetine 22-27 gradus, gündüzüne 31-36 gradus maýl bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda ötkäp duran bulutly hawa bolup, az kem ýaňy şäher ýyllarym çakmy mümkin. Demrad günatardan telesekundda 10-14 metr etýän şemal ösür. Hawa gijetine 28-30 gradus maýl, gündüzüne 35-37 gradus ysy bolar.
Yurdumuz boýunça iyul aýynyň 23-nä magnit hadisasynyň gowşuk täsirli bolmagyna garaşylýar. Edidi vatandaşlary, şu günleri howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçüriniň kadadan 31 götürüm artmagy bilen baglanşykly häzirki wagtda howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňuýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agazy burun örtüklerini ulanmagy maslahat berýär. Mehriban ileşler, bu düzgünleri berk berja etseňiz, ýylyň islenik pastyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun bilen watan habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne ata watanmy Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşler ewetlenýär. Ähli ösüşlüň ödenine bolsa halkyň behidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.